Xitay Halk Cumhuriyeti'nin 10-njy ýyldaky gurnalmagy planlaşdyrylan Soýzern aviakompaniyasy Urumçy Aşgabat arasyndaky boljak uçar saparynyň bilinmeýän sebäplere görä goýgulsyn edilenligi barada habar berildi. Xitay döwletine wagtlaýyn ýaşaýan türkmenstanlaryň uzardylan pasportlaryna Xitay hökümetiniň kabul etmeýändigi aýdylypdy. Bu ýagdaýda ýollaryň açylmagyna garaşan Türkmenstanlar üçin 10-njy ýyldaky başlajak howa gatnawlarynyň goýgulsyn edilmegi biz üçin uly bir urgu boldy diýip habar getiren ýerleşlerimiz gürrüň berdiler. Xitay döwletine uzardylan pasportlar diňe türkmen taripleriniň okuwlaryny gutaryp bilmekleri üçin geçerlilik ruhsatyny girdenliklerini aýtdylar.